Şeýle-de paýtatymyzda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düredilmeginiň 17 ýylla münasibetli birleşmeniň agalarlynyň sergisiniň hemde Türkmenistanyň geljegine maýy oýunlary atly halkara forumunyň şäklerini geçirilýän Döwrüwap Libasaň halkara moda görkezişi öz işine başlady. Bugündeki moda görkezişine milli hemde daşary ýurt moda öýleriniň gatnaşmagy halkara çäretiniň derejesini hemde ähmiýetini belende götürdi. Halkara moda görkezişine ýurdumyzyň Dökme Senagat ministriniň modalar öýüniň wekilleri, Italiýa Respublikasynyň, Maroko paçalygynyň, Oman sultanlygynyň, Fransiýanyň modalar öýleriniň dizaynerleri, şeýle Türkmenistanyň modalar öýleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bey halkara moda görkezişi moda dünýäsiniň awraýly neşirlerdiri teleýazmary, hususan Al Arabiya TV, Al Dubai Arabiya TV, Fashion TV teleýazmary, When the Fair, Vogue, Mary Clay Arabiya, Gratia, Elle jurnallary, Fashion Network gaýdy tarapyndan giňdene beýan ediler. Giň uçurly şäherleriň hataryna Döwrüwap Libasaň halkara moda görkezişiniň geçirilmegi milli ykdysadyýetimize möhüm orny eýleýän, hususy pudyň ösüşiniň hemme tarapyny häsiýeti eýbolýan ony görkezen waka urly. Häzirki döwürde dünýä giňişligine libasaň biçigine olan tikinçilik aýratynlyklaryna hemde bedegi işlerine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi ähli uglar bilen bir hatarda milli hemde halkara tikinçilik ulgamynyň işiniň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede kemilleşdirilýändigini hemde bu gura täzeçilik tehnologiýalaryň hemde dünýäniň ösen tejribesiniň işiň ornaşdyrylýandygynyň nowatdaky subutnamasydyr. Ýurdumyzda halkara derejesindäki moda görkezişiniň gurulmagy degişli urbança özara tejribe açmak işiniň ösüşiň täze derejesine çykmagyny şertlendirýär. Milli dizaynerlaryň taýýarlandy wasarynyň dünýäniň dürli ýurtlarynyň modalar öýlerine taýýarlandy wasary bilen utgaşykly görkezilmegi ýurdumyzda bu gurun sağlaşykly ösürilýändiginiň aýdyň beýany öwrüldi. Aýratynama daşary ýurtlaryň Aşgabatda geçirilýän Döwrüwap Libasaň halkara moda görkezişine gatnaşyjylary bu ýerde mähirli kabul edilendiklerini, şeýle-de geçirilýän şäheriniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne dilenligi üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle olary Türkmenistanyň milli dizaynerlarynyň hemde modalar öýleriniň taýýarlan libaslaryna ýokary baha berip, olaryň dünýäniň öňde barjy dizaynerlarynyň libaslary bilen münasib bäsişip bilýänliklerini aýratyny belediler. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň ähli puduklarynyň ösüşine bolşýary, ýurdumyzyň modalar öýleriniň hemde dizaynerlarynyň işiniň ilerlemegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düredilmeginiň 17 ýyllyk münasibetli ýaýbanlanan halkara çäherleriň şäklerini gurulýan Döwrüwap Libasaň halkara moda görkezilişi öz işini dowam edýär.